Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Yeňiş hoş geldin. Merdan, akşamın hayırlı. Yurttaşlar. Hawa yeňiş bilen hem köpden bäri çykyş edemjokdyk. Mümkinçiligimiz ýokdy. Hawa bugün ine yeňiş bilen hawa çykyş edýäs. Bugünkü nämämiz maglumat bilen baglanyşykly. Maglumatyň hawa näme bilen baglanyşykly däl-de, o arada da gysgarak aýtsak ýalňyş bolmaz. Aýtyp geçsek, biz ýalňyş maglumat barada köprek gürrüň etmekçide. Bu taýda maglumatyň ýalňyşyny bilmek. Bu bir iki managa gelýär bu taýda bu sözlem. Ýa-ni maglumatlaryň içindäki ýalňyş maglumaty seljermek manysynan berýär. Ya da maglumatyň öz içindäki ýalňyşlary bilmek bilen baglanyşykly şeýler Geňişleýän bir manysy bar-da. Indi biz bu temany näme üçin açdyk diýip sorarsyňyz, biz onuň häzirden jogabyny berip geçeli. Daş döwrümizde bir giden wakalar bolup geçýär-de. Günümizde ýa-ni uruşlar bilen baglanyşykly bolsun ýa-da dünýäniň guruluşy bilen baglanyşykly bolsun, dünýä global ykdysadyýet bilen baglanyşykly bolsun ýa-da global siýasat, global güýçler bilen baglanyşykly bolsun. Tarih gaty möhüm, esasanam ýakyn tarih möhümdir. Bu zatlar bar, bu zatlaryň hemmesi bir maglumatdyr. Ýöne şunuň haýsysynyň dogry, haýsysynyň ýalňyşdygyny bizim jemgyýetimiz indi täze girýän bolmaly-da näme seljerip arasyndan saýlap bilme kynçylygy bar. Üýtgeşikräk gelýär. Köp ýyllardan bäri maglumatdan taşda durmagynyň netijesinde bolmaly bu zatlar. Hem daşda durmasy bir mesele, hem ýalňyş maglumatlar bilen imitlendirilip gelinýär-de. Mysal üçin iň bärki saýdaly dollar çökýär, dollar ýok bolup gidýär diýilen bir maglumat bar, diňe bizde däl. Bizim kýal ýurtlarda ýaşaýan adamlaryň hemmejesiniň aklynda bar. O näme üçin bar? We dollaryň öňümüzdäki ýyllarda entek çökmejegi, gaýtam has güýçlenjekdigini görkezýän rasional akyl demesi bilgileri bar. Akyl maglumatlar diýeli. Bar. Ve şoňa benzeş gatykän ýalňyş bilinýän dünýäniň içinde bolup geçýän zatlar bar-da. Ýalňyş baha berilýär-de. Dogryny ýalňyş, ýalňyşy dogry bilen çalşyrýarlar. Onam şo çalşyrarýarlyk ýagdaýa getiripdir. Bugün yeňiş bilen şonuň gürrüňini etmekçi bolýas. Men yeňiş bilen İsrail urşundan nämäge gideli, biraz Ukrain urşuna gideli. Häzir İsrail urşunyň urşuň hemmesi erwetdir. Bu zatlar bilinýär. Bir giden ýa-ni nemeler bar, düzgün tertipler bar. Urş bolanda da nähil bolmaly, sivil halk bilen baglanyşykly taraplar esasanam ýa-ni sivil halky goramak bilen baglanyşykly. Bu zatlaryň hemmesi bar ýöne elmida, ama uruş çykan wagtda kim dogry, kim ýalňyş meselesi öňe çykýar. Kim başlatdy, kim dowam etdirýär meseleler öňe çykýar. Ondan soň tarih taraplary bar-da bunyň. Indi İsraildaky bolýan, İsrailde ýa-ni jöhitler bilen Araplaryň arasynda bolýan uruş 100 ýyllyk hem däl. Bir näçe müň ýyllyk uruşda bu. Aty köpden bäri gelýän näme bar? Bu taryhyna seretmek bilen baglanyşykly-da. Ine bularyň uruşuna daşyndan ýa-ni baha vermek hiç zat bilmän, esasen taryhyny bilmän baha vermek düýünden bir ýalňyş bir zat-da. Ya, ýa-ni göräýmäge
biz öňki uruşlar bilen kän nämämiz hem ýok. O türkmen jemgyýeti kän bir habardarym bolup duranok. Bize göre, ýani türkmen jemgyýetine göre dünýäde uruş ýok, asuda hemme ýer. Iň bolmanda dünýäde uruş bar diýip baba bilseler hem ay ýurdumyza gowy asuda uruş ýok, söwüş ýok diýip asuda asman näme siýasatynyň bir bölegi de bular mine şu maglumaty ýalňyş bilmek bilen bağlanşykly aslında. Soňra İsrailde bolýan uruş bunun ýanky kanuny, hukuky we taryhy nämeleri bar da, taraplary bar. Ine Araplar dini, o İslam bolan üçin jöhitleri hiç açan halamas ya Kur'anyň içinde dowamly jöhitler kapyrdyr, o jöhitler iň düşmanyňyzdyr, jöhitler diýip o jöhitleri maymuna öwürdük, jöhitleri doňuza öwürdük diýip gatykän ayetler bardyr. Soň bu adamlar bu ayetlere inanýanlygy sebäpli jöhitleri görmek islemeýär. Soň bizim ýaşaýan sferamyzda da şeýle bir zat bar da. Bizdäkilere ýanky jöhitler ýalňyş, jöhitler basyp aldy diýip görkezýärler. Ýewropa tarapy gitseniz bu problemi ikili döwlet çözgüdüne giden ok. Araplar islan ok diýip o gidýändir. Dünýäde umumyň iki aýrylýar da şu İsrail uruşy baradaky maglumat. Indi bunun haýsysy dogry, haýsysy ýalňyş o diýip sorarlar. Indi bunun ýanky aýdyşmaýal dogrusyny bilmek üçin hem taryhyny bilmeli, hem hukuk tarapyny bilmeli bunun, hem kanun tarapyny bilmeli de. Indi hukuk tarapyndan başlaly ortasyndan. Hukuk boýunça İsrailde ýanky Filistin diýip aslında bir halky ýok. Filistin diýip bir ýerem ýok. Buna 103 ýyl boldy. İlk ýanky şo taýyna Britaniýa berýär-de şol ady Palestin diýip, Palestiniýa ýa-da şeýle bir ad berýär. Bulam öňkü bir wagtky Rim döwründäki ulandan bir ad diýip aýdylýar. Şol ady Britaniýa täzeden dikeldi 1920-nji ýylda. Soň bu taýda şol Palestiniýa diýilen koloniýada, Britaniýanyň koloniýasy bu. Şo taýda hem jöhitler hem Araplar ýaşaýar. Ve 3 din var. Hristiyan Araplar hem bar, Hristiyan jöhitler hem bar. Musevi Araplar var, Musevi jöhitler var. Ondan soň Hristiyan nemeler hem bar. Gittim ya, men gittim mi? Ha. Hava, senin neme internetin güýçlendi şu wagt. Bilmedim, üns berdim. Soň bunun neme taraplary gaty çuňur. Umumyň şu iki milletin 3 dindäki görünüşi bar şu taýda. Kombinasiýa edilen iki millet ve 3 din kombinasiýasynda öredin näçe san çykýar. Soň ine Britaniýa gitmäne karar berýär. Özüm kän duranamok o taýda eýem 37-nji ýylda, indi 17-nji ýylda Britaniýa ele geçirýär Osmanlynyň elinden. Osmanlyny Araplar çykaryp goýýar, hatda şey diýip aýdaly. Soň ýanky 17-nji ýyldan 37-nji ýyla çelli galýar da 20 ýyl. Britaniýa şo taýda 20 ýyl galýar. Ýani eýem çykmana karar berip başlan wagty. Soň ara 2-nji jahan uruşy girýär, Britaniýa dogly güýçden gaçýar. Soň düýpli çykma nemesine girýär de problemany dogly çözmeýär aslında şo taýda iki döwletli çözgüt meselesi gürleşilip gelinýär Britaniýa tarapyndan. Indi ýöne o taýda Araplar kabul edenok. Araplar diýär biz diye Palestina yani koloniyanın eyyesi biz olmalı diye de siz gidenden son. Sonra o jöhitlerim İslamiýa gatykän urşy oldu. O taýda şu atky görýän urşuňuz onlarça urşuň bir sansda şu gidip duran urş.
neşe edip hukuk tarapını yitirýärler bular. Araplar yitirýär. Soň her gezek hücum edýärler, jöhütler çıkarjak, kovjak bolup, ýöne hücum eden wagtdan bular ýeňilýär, toprak yitirýär şeýdi. Inde şeýle var, ýa-ni Araplaryň öýlerine jöhütler alypdyr diýip söz ulanýar da. Indi bu Türkmenistana meňzedýän, Türkmenistanda şu wagt halkyň topragy barmy ýok, öýü gurýar-da bir topraga. Olam elinden alıp bilýärler arkaýyn. Bu şu ýagdaýa meňzeýär-de, bu ýa-ni kynançlyk, bu ýagdaýa Araplar nämäni dol düşünmändir de. Mesela şonuň üçin iki döwletli çözgüde gitmediler. Soň 80-nji ýyllarda iki döwletli çözgüde gitme kararyna gelýärkä Hamas diýip bir näme çykýar, meseleni çözdürmeýär. Ýok diýär, iki döwletli mesele bolmaz, bu taýdyň Araplaryňky bolmaly diýär. Indi şey dip seretmeli bu mesele. Şu wagt Araplaryň güýjü bolan bolsa-da İsrail'e şey dip gyrjakdy da. Ýani bu nämäniň ýagdaýyna düşünmek üçin aýdýan meseleni. Bunun iki tarapy hem owa hakly, haksız diýip aýtmak o ýalňyş bolar. İki tarap hem bir ýagdaýda iki tarapyň hem behbitleri bir şeylerak bir näme bar da. Bu owa hukuk tarap, soň kanun tarapyna men birazrak dini nämede seredýän. Kanun boýunça, ýa-ni dini meseleler boýunça iki millet şo taýda ýa-da iki din esasında bir arada bolma mümkinçilikleri ýok. Bulam bir kynçylyk döredýär. Soň taryhy seretseň, taryhda da elmydama urşup durlar. Soň esasy bir taryhy waka bar. Indi Mescid-i Aksa diýip eşdensiňdir ýeňiş. No. Mescid-i Aksa aslında jöhütleriň sinagogunyň üstüne gurulan bir mescid. Ýa-ni şu görýän o sary Mescid-i Aksa diýen ýeriň bar, şonuň aşağı jöhütleriň sinagogu. No. Bu näme üçin näme diýerler? Bulam ýa-ni teopolitika diýip bir düşünje bar, ýa-ni din politikasy. Meniň dinim seninkiden üstün söwüşi de umuman aýdylsa. Indi jöhütleriň sinagogu, ýani sinagog ibadet edýän ýerler bu jöhütleriň. Şonuň üstüne Araplar gelip mescid gurýar da. Mescid-i Aksa'na ýani. Gurýarlar olam soňky ýyllarda ýa köýne bir zadam däl. İslamiyet o çykdy diýilenden epes wagt soň gurulýar da. O soň her Ramazanda da Araplar şo taýa gidip teravih namazyny okajak bolýarlar. Soň jöhütler hem gelýär, siz bu taýda okap bileňiz ok, bu ýere bize değişildi ya. Bizim sinagogun üstünde näme üçin okaýaňyz diýip. Soň urş bolýar, buny mediada näde berýärler? Bizinki aly ýurtlardaky, izah alan ýurtlaryň mediasynda ýene Israiliň zulmy başlady diýip berýärler. Yani onun tarih nemesini bilen ok. Jöhütler aýdýar, siz bizim ibadathanamyzyň üstüne ibadathana gurup o taýda ifadet etme hakyňyz ýok diýär-de. Soň gün watar ýurtlarynda da habarlarynda ýatladyp geçýärler. Olar hem kendine ok, ýa-ni dini mesele bolan üçin kendi girmeýärler gün watar ýurtlara. Yani bizimki ýaly ösmedik ýurtlar, Türkiýe bolsun, Russiýa bolsun ýa-da bizdekiler ýaly bizimkileriň habar alyp maglumat alyp biljek medialarynda şo bar da. Hiç haçanam aýtmazlar. Mysal üçin her Ramazanda görersiňiz. İsrail polisi namaz okayan şo taýdaky Palestinadaky Araplary kowlap berendir. Her Ramazan bardyr. Bu näme üçin bolýar bu? Bu Araplaryň her Ramazan aýynda gidip ýa-ni Mescid-i Aksa'nyň töwereginde ýa-da içinde namaz okamak üçin edýän hereketinden çykýar. Sen şo taýda namaz okasaň jöhütleriň gary gelýär-de umuman. Ýa olaryň nemesi ibadathanasynyn üstü. Ve nemedir? Gaty erwet bir zatdyr. Men mysal üçin mescidiň üstüne gelip hristiýanlar häzir bir neme gursa, öz ibadathanasyn gursa nähil bor? Ýani
Yankı Ha, bir tarafı var, tarihi bir neme deyip Cöhütler onu yıkanok. Belki yıkarlar önümüzdeki yıllarda. Men pikir edýän o taýda Cöhütlerin göz ýetiminden seretsen durma mümkinçiligi ýok onuň. şoň Yıkarlar. üstüne pek dava çykýar. Hawa Her ýerde şonuň üstündedir köp dawalaryň nemesi. Ýa-ni simbolik tarapy şoldur dini nemede. Ha, Bu hem tarihi neme hem gozlaýar. Araplar gelipdir, Cöhütler basyp alýar. Soň öz dinine geçirjek bolýarlar. Olar hem kabul etmenden soň Cöhütleriň ibadathanasynyň üstüne mescit gurup gidýärler. Soň uçkun çıkarmak için ansat bir neme bolýar-da ýagny. Altyapysy hawa bolýar. hawa. O uçkun çıkarmak Ine altyapysy. şol bir wagtga Araplaryň Arap atalarynyň edip giden meselesi şu wagt çağlaryna neme bolupdyr da. Ulubet bagçylyk bolupdyr ine pikir edim. Belki de 1000 ýyl, 1100 ýyl bolandyr. Şol Mescid Aksanyň gurulanyna. Şo taýa. Yani 1000 ýyl diýip alaly teýlekläp, o 1000 ýyl geçenden soň çağlarynyň başyna bela bolupdyr da şol mesele. Bu dine mescit bilen bağlanşykly däl. Musulmanlar İbrahim'in ayalı bilen Muhammed Peygamber öýlenýär, şu ayalı edip alýar cennetde diýip o tarapdan üstünde gülýär. İsa'nın kynam şey diýär. Yani İsa'nın ayağı. o Demesi İsa'nın ejesi bilen ya, Meryem bilen. Muhammed Peygamber öýlenjekmiş, Faraonyň ayalı bilen öýlenjekmiş garaz. Bu zatlaryň hemmesi ýa-ni teopolitika diýilen meseleye girýär. Yani din politikasy. Kimin dini üstün soň üstünden gülýärler da ine o seniň nemäňi alýas diýip hatda ine kitaby bozulupdyr, kitaby üýtgedipsiňiz diýip aýdýan hem şoldur. Ýöne mysal üçin hristiýanlara kitabyny üýtgäpdir diýip aýtsaň, olara üýtgeşik geler. Kitaby olar elmydamy üýtgedýär, olarda Allah tarapyndan gelinen diýip aýdylanok. Diňe şo taýdaky şaýatlar bardyr, 3-5 tane. Şolaryň ýazanydyr. Musulmanlaryň düşünşi ýalak däl mesele aýtjak bolýanym da. Ine şu şeýle bir ýagdaý bar, o maglumaty, ýa-ni maglumatyň ýalňyşyny bilmek. Öňüze bir maglumat berilýär. Ýa-ni näme mysal berilýär. Ine Mescid-i Aksa'da Ramazan aýynda namaz okuyan Araplary İsrail polis kowalaýar diýip habar berilýär maglumat. Ýöne munyň arkasynda näme bar diýip soramaly. Her ýyl bolýar, bir ýyl bolar, ikinji ýyl bolar ýöne. Her ýyl eýem 70 ýyldan bäri şeýle o taýa. 70 ýyldan bäri her ýyl Araplar o taýda namaz okajak bolýar, İsrail polisi kowalaýar. Näme üçin bolýar? Araplar o taýa olaryň üstünden gülmäne gidýärler aslında. Aşağılamana, kiçeltmäne, äskermeçizlik, ýa-ni söz aýdyp bilmedim. Äskermesizlik edýärler de o taýa. Yani sen başka birinin ibadathanasynyň üstüne çıkıp ibadet edýän. Mesele şo taýda. Neme var da Merdanne? Şu maglumat diýäsen. Ne geçen täzelikde boldy. Hamasda bahassahana bombalandy. Indi bir su üstünden 24 saat geçmälkä eýem ölen adamlaryň sanyny çykarp bildiler. Dogruda müňadiler. Yo şo wagt aýtdylar müň adam Şo diýip. wagt indi seret buň bir geň bir ýeri bar. Türkiýede 11 tane ille deprem boldy. Ýöne sanyny derrol çıkarmadılar, doğru değil mi? Hem azaldıp çıkar, gatı az edip, belki de 10 esse, 50 esse az edip çıkarandırlar. 30 bin 40 bin adam öldü deyip. Ama Hamas'a bir hastahana bu dediler. Yani mün adam şeyle birini sıkışıp gidenle de şu hastahana sığmayar. İtekleşip girenle de. Mün sana adam demek gatı kemler. Yani onu şu ahil bolýar, maglumat näme üçin berilýär? Maksady näme maglumatyň? Ine bir döwletde ýer titreme bolanda maglumaty ölen adamlaryň sanyny azaldyp bermek döwletiň öz peýdasyna. Çünki döwletiň o taýda nemesi bar da, suçu bar.
köp adam ölse, meselem 150 min, 300 min adam ölen bolsa, döwlet bunu aras edip çıkarsady, ederdi halk çıkardı. Şunça adam sizin yüzünüzden öldü. Yani siz altyapısı neme ruhsat verilmesiz çaylar kurmağına ruhsat verdiniz. Bunun üçin yani kitläni biraz soğuşturmak için adet asan edip görkezilýär. Hamas'ta hastahana bombalarını bunu ne için kän edip görkezýärler? Çünkü bulara öz tarapyndan durjak, öz ýyzyn öňünden ýörejek, yani öňüne salyp algadyp biljek. Boşturup yani öz maksadyna ýetmek üçin. Bu gedekde yani toplumu çiğişirmek üçin hem sany köp edip aýtmaly ne insanlyk daşy diýär. İnsanlyga gelmejek bir iş etdiler diýär İsrailler. Raketany Hamasyň üstüne atdylar. Belki o dogrymy, ýalňyşmy? O da belli däl. Tek İsrail tarap atdymy ýa-da özleri atdymy? O da anyk däl. Indi bunu bir ýerde Ukrainada Bakhmut diýip bir ýeri bardyr. Bakhmutda bir giden hastahanalar bardy. Okullar bardy, çağalar bağı bardy, ýaşaýyş öýleri bardy. Yer bilen deň boldy. Şu günlerim Andreevka'da gidýär. Andreevka'da da şon ýaly. Yani ölýän adamlaryň sany sajagy ýok. Bunu näme insanlyk daşy diýip aýdan oklar. Türkiýanyň eşitmediňiz yani hiç şeýle. Hiç bir yani Bakhmutda şunça hastahana urdy orslar ýa-da şunça mekdep urdy ýa şunça ýaşaýjyň öýüne atyp öldürdi diýip çykan däldir hiç şeýle. Çünkü bäri nemelen bize maglumaty berýän tarap maglumaty nemeden yani halktan aljak peýdasy ýokdur. Bakhmut hakynda maglumat berenler. Yani o taýyp başga bir yer. Emma Araplara gelen wagty aýdýarlar 1000 tane adam öldürdüm, sanlyk daşy bir zat boldy. Ile bize berilýän yani ýalňyş maglumatlar şeýle. Yani buna adamlar aňyrsyny biraz ýyzarlamasaň, şolaryň ýyzyna düşüp ýa-da öňüne düşüp alga berýär. Başga bir zat ýok. Ýa-da nemede wadyr ne özümüze geçeri Türkmenistanyna larynamy dama nemeni ýurdy lemesini aýdanlaryny aý 3% geçen ýyl kagarany össü 5% geçen ýyl kagarany össü diýip aýtýarlar. Emma bir minister basan wagty ýa-da bir ozallyk minister ýa ýene bir minister basan wagty näme diýär? İşini gowy etmändir diýip basýar. Şo minister bir ýyl 2 ýyl işlän minister. O şoň işlän döwründe sen diýdiň-a, ösüşdin. Basan wagtyň bolsa işini gowy etmändir peýdantyr diýme onu senin ösüş var diýeňem ýalan bolýardy. O ýalanam. Onun ösüş bolmandyr o ýyl. Sen ýene de ýalan maglumat berdi. O IMF'in nemelerini görkezdime maglumatlaryna. Minusda. Çöküşde Türkmenistan şu an kolaps nemesinde. Onu halkın ýagdaýam aýdyp berip dur yani çöküşde dön. Ýurdu içindeki ýaşaýyş ýa maglumat berenlerine ýalňyş berýärler. Näme üçin? Bir men şeýle düşünýänler, merdan insanlar biz özümüzi insanlyýas etten, süňkden, gandan dören insan ýöne bizim bir robot ýaly bir nemedir. Yani program ýerlenip bilindir. Yani islendik tarapyna programlap bolýar insany. Islendik jemgyýetiňe ýasap bolýar. Sen onu näme bilen ýasalýar? Habarlaryň üstünden, maglumatlaryň üstünden dünýädäki bütün toplumy kontrol edýän da üstünden kontrol edýändir. Şu habarçylar kontrol edýär. Yani senin bir döwlet pikirine ýa-da ertirin hakyndaky etjek pikirine habarçylar karar berýändir. Sana bir maglumat berýär, senem şo boýunça pikir edýän. Meselem men ertir bir ýere ýola çykjak, ýagyşba nerden alýan? Maglumatdan alýan ýani. Howa maglumatyndan. Şonuň maňa beren maglumatyna ýagyş bar diýse men ertir gitmäne karar beremok.
Ýaş bareken men erteli işläp bilemok diýär. Çünki bizi bunu da ine Türkmenistanyň ýagdaýyna geçemizde Türkmenistanyň hiç bir maglumat ýok. Diňe şu telewizionyasynda bar. Bunun da diňe ýalan bir zatlar ýar we kitläni şu içindäki toplumy şo boýunça ýaşadýarlar. Hatda tozap ýatandyr, palçykdyr, gyşyna tomsuny da tozap renk ýok, sarılık çöl bolup ýatan bir ýerdir. Ýaşyllyk ýok, hiç ýöne. Gözel ýurdumuz, asuda asmanymız diýip halkyň beýnisine inandyrýarlarja. Bilinç altyna guýýarlar. Guýýarlar, inandyrmana gerek ýok bu. Şey. Onu sürekli dowamly gaýtalap adamlar inandyrýarlar şo ýa. Bu da bir ýany insanlar kontrol edir. Hawa. Bu ýeňiş ýene bir zat bar da bu işte. Berilmeýän maglumatlar gatkan. Ine yer titreme boldy. Awganistanda doğrudan soň iň soň Türkmenistanyň içinde de boldy. Inde nähili bu mesele halk iki hepde näme öýüne girip bilmedi. Doğrudanmy? Türkmenistanyň içinde de esasen Mar velayet şeyler boldy da iki hepde Awganistandaky ýaly bolan zatlardan o habar bar. Öýüniň içine girip bilmedi. Diňe yer titreme bolur diýip o daşara çykyp ýa-da bir taýinlikli nemede boldular da. Iň soňunda hakykatdan boldy. O taýinlikli bolmaklarynyň ama peýdasy diýendir. Daşyna çykyp ýetişendirler. Ýöne şo barada bir agyz aýdyldymy? Hiç ýerde aýdylan ok. Bizden başga da ýani. Adamlar özleri paylaşıyor, yani imoda onlamında o var. Yani detallı maglumatları o paylaşan adam yoksa yine çatlayan öýlerin o suratlaryny berdiler adamlar. Bu hakyky deme. Yine pikredin bäşe de ýeten okdy da şo yer titremäniň güýji. Bäşe ýeten ok. 6 bolaýsa we 6 bolma ýagdaýam var. Türkmenistan'da 6-7 açelli yani 7'nin üstüne açelli bolma ýagdaýy var. Yani hiç bir zat aýdylanmak, hiç bir zat kömegem ýok. Ine organizat edilmeli da. Şu yer titreme bolma mümkinçiligi barsa ýa-ni Heratdaky fay süýüşdi. Herat nira süýüşýär, Türkmenistana süýüşýär. Demek Türkmenistandaky faýlarym ýakyn günlerde herekete geçipdiler. Diýip taýynlykly bolmaly. Soň diňe o däl ine Köpet dagynyň nemesinde ullakan faýşa taýda iň ulsa Türkmenistanyň. Ve aňyr tarapynda Elmydamy yer titreme bolupdyr. Aňyr tarap diýänim Eýran. Şoňa bir taýynlyk barmy? Ýok. Habar berilýärmi? Ýok. Ine bolupdyr bu. Adam aklında da yok. Yer titreme diýilen neme de yok adamlaryň aklında. O ýani habarçylyk o bolmasa bolmaýar da. O nemeler nireden çyksyn? Pikir ýanky howadan gelen ok, Elmydama daş döwründäki bolup geçen wakalardan ýa-da beýleki adamlaryň gürrüňlerinden pikir emele gelýär. Oturan ýerinde pikir emele gelmeýär. Mysal üçin pikirlenmek üçin geçmişinden bir zatlar ýatlaýansyndyr ýa-da daş döwründäki bolup duran zatlara seredýansyndyr. Pikir ýanky eýle bir neme däl. Umuman uzak tutýarlar ine. Soň ýene bir zat bar, o ýalňyş maglumaty bir ýaýradýarlar, soň dogry maglumatlaryň almagyny öňüni kesýärler. Mysal üçin internetiň ýoklugy. Indi geçen bir neme seretdik-de Türkmenistanyň internetiniň ýoklugy bilen beýleki ýa-da käbir ýurtlar bar, interneti bolmaýan.
Yani o yurtlarga internetinin bolmaýyşy, telefon almana ýagdaýlary ýok, internete pul töläp internet ulanmana ýagdaýlary ýoklugy üçin. Ýoksa hem öňü beklenmändir. Yani Türkmenistanda internetin öňü beklenýär. Hatta VPN ulanjak däl diýip gol çekmeli. Ýa internete girecek däl diýdiň bolýardy şu. Ne? Bu näme diýmek bolýar? Ne var? Buların internetinde, Wi-Fi'inde diňe bir neme var, bir sayt var, öz saytları. Horzun TV diýip bir saytlar var diňe ýöne şo yapylýan däldir şo sayt. Emma galan, istenlik galan zatlaryň hemmesi yapylandyr. Istenlik bir zada girjek bolsa yapylýar. Yani aýtýarlar da şunu ýaly bir programma bardy diýe, açyk şo taýdan zat alyp bolýardy diýerler. Son bir gün aldım, şunu şo saýda girdim, onu eýem yapyk diýdi. Yani bir açyk bir zat bolsalar, derrew yapýarlar bunu. Maglumat almadyklary üçin ýa-da bir zatlar öwrenmezligi üçin. Bu şu zada gelýär merdan, yani türkmen halkyny doly nemäň içine salypdyrlar, agylyň içine. Çıkarmajak bolýar inden bolsa. Indi şu agylan her zat edip adamlar çykjak bolýar, on çykar agylyň içinde biz. Doğruluğunu taşımadan hayatlı bilen yapılan. Bunun bir giden iş geçirýän, yani hakykatdan nämäni öňkü nesillere eýem yetişdirilen näme edip raýat edilip ýöne täze barýan nesilem yetişdirmek üçin sürekli iş geçirýärlerdi. Men oğlum mektebe baranda geçen ýerek maňa jaňlaşamyz aýtdy, mektebim oğlum diýe men üstüme gaýgardy diýe. Näme üçin gaýgardy diýsem, depterinde daş ýok diýipdi. Yani okuwçynyň depterinde daş ýoklugy üçin okuwçynyň ýeňsesine bir şarpy gurup durup mektep molumy ona maýdaýyn Sakarçay etrawynyň 10-njy orta mektebiniň Hajar molum diýerler. Näme mol? Hajar molum. Yani mektep müdüriniň ornwasary bolýardy. Zawuç mu diýerler? Zawuç, şolar ýa zawuç bolýar. Ýa-da bolmasa näme diýerler, netiri bardyr. Şöhrat Akgaýew. Okuwçylaryň bir gün şol aýda bolmaly üçüne. Ellerinden ähli telefonlaryny çöpläp alypdyr hemmesini. Yani çağalar istemese getirber telefonuny diýip. Alyp şunu alypdyr ertesi günü okuwçylar telefonuny aljak bolsaňyz ýyňyzdan eneňiz ataňyz gelsin diýip aýdýardy. Şo telefonlary almak üçin. Näme üçin? Yani okuwçylar mektepde şol telefon oýnap sapak okan oklarmyşyn. Telefon oýnar telefonu bir zat ýok otaýdy. Eger internet bar bolsa belki de oýnap bilerdiler, yani internetden türlü saytlara girip bilýän bolsalar. Beýle zat ýok, telefonuň içinde nämesin oýnasy. Ýörüýte şo en atalary çağıryp, yani çäre geçirýän ekenler-de ýygy. Soň men soradım, näme üçin beýle edip aldylar, yani biriniň şahsy bir zadyny elle görme hak barmy diýsem. Yo, biz o demetmedik, açmadık, yani ellemedik. Yani şu en atalarını çağırmak üçin etdik diýär. En atasyny ýyňnaga çağırmak üçin alýarlar ellerinden telefonlaryny. Gelecek öňkü nesillerin şey dip yetişdirilen, soňky nesillerin şey dip yetişdirýärler, yani ösüp barýan nesilem şey mektepde başlaýarlar da ýörüýdi. Raýat ýasap başlaýarlar bulary. Soň gulluk diýe, universitet diýe o taýlarda ýa taýýar bir raýat bolýar. Şimdi şu näme gaýdyp geleli, şu depteriň daşynyň bolup bolmaýanlygy, o näme peýda näme ziýan. Ya da kitabyň daşy, ya da kelläň daşy nämege ýaly, tahkir. Kelläň daşy da o da. Şimdi şeýle bir bunu näme üçin demetdim? Ne bir mektep diýip o bina gurýarlar, o molim diýip birini goýýarlar, sen hem okuwçy diýär. Soň aslynda näme bolmaly? Bir zatlar öwrenmeli, dogry dälmi o taýda? Sen o taýa barýan, öwrenme o näme ýok bolup gidýär özü şo taýda.
Onun yerine takyan nirede, günde şu zatlar da takyan nirede, näme üçin o yok, näme üçin bu yok, näme üçin depteriň daşy yok diýär. Depteriň içinde yazılan zat, o näme zat, ha ýurda barsak şu okuwçylaryň depterlerini açyp, o näme okaýap, näme ýazýandy görsek, o ine şu zatyň o näme peýdasy bar diýip sorasak jogap berip biljekmi şu muallimler. Ve biz hem okuduk da, misal üçin garaşsyzlyk senasy diýip bir zatlar vardır, o bir taraplyk ýene bir zaty. Umuman ýanky soňy ýok da, bolar bolmaz zatlar ýetýär o taýda. Bir uzakan zat ýok. O soň nädip nemetmeli okuwçylary büýmemeli o taýda, depteriň daşy ýok diýip büýmemeli. Ine takyan ýok diýip büýmemeli. Giç geldim diýip belki eýip büýmemeli. Biraz umuman şu okuw bilen baglanyşykly meseleden daşrak durýarlarda, okuw diýip okutmaýan, mektep diýip mektebiň daşyna çykmak meselesi bar bu taýda. Indi şoňa Yani şu neme var Merdanine mekteplerde biziň mekteplerimizde biz de urlarda çykýarys da olimpiada gidip yer ally falan ýene bir zat ýa ýene bir ýarşa edip yer ally diýär. Mektep öz çykar ýa-ni ýani biziň okuwçymyz yer ally diýär ýöne ürünü önümi däl ol okuwçy. Ol okuwçy meselem aýdaly. Fizikadan, matematikadan ýa gidip bir ýerde birinji ýer alan bolsa şu mektepde okan bilim bilen almadı yani daşından yürütü en atalar muallum tuttu ya da bir yere gatnadyp aldılar. Okudular. Yani häzirem köp kişinin sağalary mektebiň daşından okuýarlar. Muallum tutýarlar. Çünki mektepde berilmeýär hiç bir zat. Mektepde diňe bir zat öwredilýär kontroly. Tahya depteriň daşy, kitabyň daşy, o ýaşyl köýnük, ak bantik saçynda bolmaly. Beylarınki gara kuş, ak. Erkeklerin hem şeyle gara kassun, gara balak, ak köynük, galstuk, gara kuş. Kelläňde de takya. Yani edýän kontroller şu hemmeten bir meňzeş bolmaly. O taýdan bilim çykanok o yerden yani. Ýa çykma mümkinçiligi ýok. Ine o bulan bir maglumat taýna Türkmenistanda ine bilimiň ýokdy o aradaky maglumat buda. Hawa mektep diýerler, ne mektep bar, hawa hatta okuwa barmasa, çağa okuwa barmasa, näme üçin baranok diýip o günne de goýmaýarlar. Öýüne barıp muallimler. Näme üçin sähä şu taýdan ýanky raýat ýetişdirmeli bolar. Raýatlykdan gaçmasyn diýip edýän işleri bu. Yani ama ine sapak mektep o hiç bir zat öğretmeyen yere näme üçin muallimler gaýta-gaýta gelip o näme üçin baranok çağa okuwa diýip o sorarmy? O soramaly däl. Neme diýen bolsa. Ine şeylerak nemeler bar da insan ýalanyň iň ulusuna geleli biz. Yani Türkmenistanda elmudama garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwleti diýendir soňam elmudama döwlet sözüni ulanýandyrlar. Köp buňa üns berýän adam belki ýokdur. Ine Türkiýe döwleti, o döwleti, bu döwleti diýip nemelerini ulanan wagtlara döwlet sözü bilen bile ulanýandyrlar. O ýa-ni biziň hem hemmemizin hem dememiz baba siňip oturup dursa başga zat göremiz ýok da indi. Logika boýunça Türkiýe diýmek öz bir döwlet diýmek. Yani onu aýratyn bir döwlet sözüni goşmagyna gerek ýok. Dünýädäki hemme ýa-ni konstitusiýasy bar, ýene näme ýurtlaryň hemmesi döwletdir. O aýratyn ýa-ni adynyň ýanyna bir döwlet sözüni goşmagyna gerek ýok. Bu näme menzeýär? Garaşsyz Türkmenistan diýen ýaly bir zat da Türkmenistan döwleti diýmek, garaşsyz Türkmenistan diýmek ýalyk bir formatda. Iksap. Indi bunu näme üçin neme diýerler? Türkmenistan diýip bir döwlet bar. Nämäni sindirmek üçin. Bir gün hawa halk oýanyp da döwletimiziň ýokdugyny
görmesinler diýip aýdylýan sözler ine. Dowamly ulandyryp gelýärler, soň siňip gitmeli bu zehinine. Başga nemesi ýok. Ornaşdyrýarlar. Owa ornaşdyrýarlar. Bizem bir döwlet diýip aýtmaldysa. O nerden bilýän? Owa Mektepde. Emedi aýtýarlar da soňundan. Ay bizim dünýäde garda 4-nji ýerde o baý urt Hawa. aýdylýardy. Ýöne şo gardan hiç bir peýda gördüňmi sen ýa? Hiç bir da. Eger gardan peýda görensoň her şeýle ýurtdaşynda gezip ýörsiň. Hawa. Yani görünürdü bir döwlet bar ýaly görkezýärler. Ine ýurdun içiniň polislary, zatlaram halka bas gedýärler, on halk şolardan çekinýärler, gorkýarlar. Yani şona bir ýürüti ornaşdyryp durlar adamlaryň aňyna ýa-da migrasiýa baranlaryny nemeden aeroportdan çykjak wagtlary ellerinden halk galýarlar, gowurdoklaryny alyp galýarlar, adamlar çekinip näme diýseler pul berdiýseler, pul berýärler, gowurdan berdiýseler, gowurdan berýärler adamlar. Çünki näme diýärler? Ha bular döwlet diýip düşünýärler. Şeýtmelim diýip düşünýärler. Hatda bolmasa bir insanyň nemesini aklyna bir gelmejek bir zatdyr seniň sunkanda gowurdok bar. Getir gowurdoňy ber, bolmasa da bilediň ýertýän diýse bu kanuny da laýyk gelen o kiçili. Yani seni Yok kanun diýmesen ol ýanky insanlyga laýyk gelen o. İnsanlyga yani sen biriniň torbasyny açyp gowurdoň bar eken getir gowurdoňy ber. Bir hili akıl etmeli aslında hazır başka bir öseni ýurdun bir halkyna. Meselem Türkmenistana din zalmana gelipdir. Meselem Fransiýadan biri ýa-da Germaniýadan biri din zalmana gelipdir. Soň türkmeniň gowurdogundan alypdyr eken bu. 5 kilo gowurdok ay bulan eti süýji diýip Amerika gitjek, Fransiýa gitjek diýip. Bizim migrasiýa şo gowurdogyny alyp galjak bolsa näme derdi şol adam? Yok ondan soramazda. Soraýsalar näme derdi? Ne? Gatyr bet bir näme getirerdi yani. Hawa soramazdy ýöne soramas üçin onuň muraýat bolmagy gerekli, ýani goýun bolmasy gerekli. Hawa. Şonuň üçin soramaýar. Umuman ine döwlet o bar diýip nämäni berýärler. Ýöne ine seredim görüň hem döwlete menzeýär şo zat. O gazyň seniň gazyň nirede ine? O dünýäde 4-nji ýere çelle o gelip görüldi de 5, 6 şu günlerde 6-njy ýerde ýaly gaz çykarylyş nemesi boýunça. Artyp bilýär ýani rezerw gaty uly. 52 trilyon möçöründe rezerw var Türkmenistanda. Soň nirede bu gazyň puly? O sen dollaryň nirede? Dollar ýok, bankdan baryp dollar alyp bilýän bankyň ýok. Merkez bank merkezi ýa-ni bank ýok, hazyna ýok. O saýlaw bolan sen konstitusiýaň ýok ortada. Nädip döwlet bolýar? Bu zatlar ýok ýöne ýa-ni çağlar mektepde ýetişip başlaýarlar. O garaşsyz bir tarap Türkmenistan arada düzme yazmaly. Türkmenistanyň garaşsyzlygy arada düzme yaz, Türkmenistanyň bir taraplygy arada düzme yaz. O Türkmenistanyň o prezidenti arada düzme yaz diýip şeýlerek bir neme berýärler de. Soň bu owa çağa pahyryň zehinine yerleşýär, oturýar bu zatlar soň wagtyň geçmegi bilen. Soň demedip berde Türkiýe döwletine okuwa gitdim diýär. Türkiýe okuwa gitdiň sen döwlete gidemok. Türkiýede döwlet üniversitetine okuwa gitdim diýsen, ha o aýry bir mesele. Yani Türkiýe döwletine okuwa gitdim diýmek bu nähil samsyk bir sözlem. Türkiýe okuwa gitdiň sen. Angliýa döwletine okuwa gitdim diýilýär. Angliýa gitdim okuwa. Angliýa diýilýär. Amerika diýilýär. Amerika döwleti we nemeden görendäldirler belki de. Ya da şey diýeli. Garaşsyz Türkiýe diýip bir söz eşitdiňizmi? Ya da garaşsyz Amerika, garaşsyz Angliýa diýip söz eşitdiňizmi? Eşitdiňiz ok. Näme üçin onda Türkmenistanda garaşsyz Türkmenistan diýär? Şu ýok zady gaýta aýdyp bar etmeli. Sen muny
Yaşlıktan aydıp öğretmesen adamlar belli bir yaşa gelen son bu yurt devlete menzen ok bu. Buna seret. Nirede bu bizim gazımız? Bu pullar nireye gidiyor? Näçin okuw yok, näçin hassahana yok, näçin doktor yok? Doktor yok Türkmenistan'da. Doktor gurrun veriyorlar, gülü veriyorlar da nemeler. Şu neme diýär, bilýän dermanlar var umumy. Soň haýsy dermanlaryň haýsy hassalyga neme diýäni bilýär diýär. Barýan mysal üçin aşgazany ağrıýar diýseň diýär. Aşgazan bilen baglanyşykly bolan hemme dermanlary ýazyp eline berýärmiş, şunu al diýip. O taýda aptekçi munyň dosty bolýardy. Olan pul gazanýar diýär o taýda. Soň bu adam daşar ýurda çykýar, bir san derman bilen gowlaşýar da daşar ýurda çykanda. Soň bu eýem psihologiýasyna neme dipdir. Men diýär bir derman bilen ýakşy bolamok diýär-de. Nädip gowlaşyp bolýar bir derman, nädip sen neme diýär bu? Iň az 5 sany gerek-de muňa. Şeýdip öwredipdirler. Meselem indi bu taýdaky maglumaty deňeşdireli. Hassalyk bir derman bilen gowlaşýarmy ýa-da 5 derman bilen? Daşar ýurtda ýine türkmenleriň islendik çykýan belli başly daşar ýurtlar bar da şolaryň hemmesi ösen Türkmenistana bara. Şu taýa baran wagtda ýazyp berýärlermi? Näçe derman ýazyp berýärler eline? Kırsany. Benim näçe ýazak wagtynda gidip gördüm-de. Bir sancak ýazyp berýärler. Köp halatlarda o özü geçer diýip. Paketini doldurýarlar. O bir giden ýazyp berýär. Bir paket dolu bir derman. Soň ol adam o bunça derman içäsem hakykatdan gowlaşyp boldy ýa-da şeýdip bunan diýär. Näçe köp bolsa derman sany şonça gowlaşýarmyşyň da. Bularyň ýanky nemesi şol bu zatlar ýalňyşdyr ýanky. Dermanyň sany köplüginden däl, dogry derman bir sany bolýandyr. Mysal üçin antibiotik ulansaň 2 sany derman ýazýarlar. Türkiýede şeýle gördüm de men. Biri aşgazanyň goraýan, şu içýän antibiotiň ziyan berýänligi üçin aşgazany goraýan bir derman ýazyp berýärler. Soň antibiotik. Sana bir giden zat beren oklar. Yani eyle bir zat yok o. Bir giden zat içýärler. O adamlar ütköşüp o taýda. Soň daşar ýurda çykandan soň bu taýyň doktorlar hiç zadan bilen oken diýär. Näçin diýip sorasam, bir sancak derman ýazyp berdi diýär. Şu bir san derman sana peýda edýär. Beýlekler sana Türkmenistanda da şeýletdi beýlekler artykmaşdy sen ýöne pul berip içýän diýse-de o şoňa düşünmeýär-de. Düşünýänçe belli wagt neme sarp etmeli bolýar. Ine nädip bolýar? Ýalňyş bilmem. Umuman şeýle bir netije gelmeli, akly ýerindäki bir o adam şunu diýip bilmeli özüne. Türkmenistanda öwrenen zatlaryň hemmesi ýalňyş bolup biler diýip bir gözden geçirmeli. Sen ýalňyş öwredýärler. Şunu mar merdan. Sebep garaşsyz zanyp gaýtalaýarlar diýdiň-ha. Näçin gaýtalaýarlar? Adamlaryň beýnisini ornaşdyrmak üçin dogrudan garaşsyzlygyny. Emma beýlek tarap bilen seretýär garaşsyzlyk, taryhyny ütgetýärler garaşsyzlyk. Alan wagtyň taryhyny garaşsyzlyk unutdurmak üçin. Bu näme? Garaşsyz bolýan soň nädip ütgeýär? Näme esasynda garaşsyz bolupdym? O ilka ödem gaty geň birda. Biz garaşsyz wagty tarap Türkmenistan ýylyk alynan ýylymyz 27-nji oktyabr. Gelýärler bunyň taryhyny ütgetýärler 27-nji sentýabra geçirýärler. 27-nji sentýabrda hiç bir zat ýok. Näme üçin? Garaşsyzlygy adamlaryň aňyndan ütgetmek üçin. Kelläni garym matym etýän garaşsyzlyk diýilen bir zady. Garaşsyzlyk düşünjeden duýmalaryny isleýän ok adamlar kelime hökmünde, cümle hökmünde ulandırmak üçün sözlerini ibaret hiç bir manysyny bilen o. Indi seret ýene bir geň bir wagt bardyr. Türkiýede biz gedip görse istenip bir kişiň ýanyna goşsaň ýa-da bir gürleşersiň Allah Allah diýerler gönüme. Bunu Allah duýgusy bilen aýdan oklar hiç kim.
cümle hükmünü ulanýarlar. Hawa. Reaksiýa Ya hukmunda bolmasa ýa-ni reaksiýa ýerine geçipdir. o cümle hükmünü ya bolmasa seret wallahi billahi diýäde köpsü men Kur'an okuyan wallahi billahi diýmek kasam etmek bolýar. Iň soňky söz. Meselem sen şo sözü aýdyp men häzir şu ýok oklaýan diýsem oklaýmaly. Çünki sen kasam içdiň eýen wallahi billahi. Bunu her kim ulanýar bu sözü. Tamam, gidecek Yani zatda bunu dolanýar. hawa cümle hükmünü ulan ya da bir degişme söz ýaly ya da bir söz arasy nemeler ýaly şekilli edil. Bizdäki garaşsyzlyk bir tarap ýene sözleri hak ýugusy bilen içine singdirip hakykatdan garaşsyzlyk duýup ulanylýan bir söz däl. Ýa-da mekdep duýgusy, okuw duýgusy. O da hakyky içine singdirip manysyna düşünüp ulanylýan bir söz däl. Diňe cümle hükmünde. Yani kitap diýilende kitabyň içini okan ok diňe. Meselem alýan gidýän kitapxana barýan 100 sany kitap alýan. 100 sany kitabym bar diýen tek jaňda goýan ýöne okan ok sen onu. Hiç birini. Sana peýdasy tegermi? Degmeýär. Diňe kitap sözüni bilýärsiň, biram kitabym bar diýärsiň. Hawa. Yani bize uýdurýan sözlere medir şolar ýaly. Garaşsyz baky bir tarap söýlen medir şo tekjede açylman duran kitap ýaly. Indi bunu näde ele almaly? Ýani şey däli biz bunu bugün. Ne garaşsyz Türkmenistan diýip aýdýarlar. O şo sözü ele sözlemi ele alalar. Indi Türkmenistan garaşsyz bolsa garaşsyzlygyny aldy diýemeýilýär-de. Garaşsyzlygyny näde aldy, kimden aldy? Dogry dälmi? Öň garaşsyz dälmitik? Sonra o çykmaly. Şu näme için? Öň näme biz kime garaşldyk? Dogry dälmi? Soň näme sorasa, öň bir çağa sorasa öň näme birine garaşlymydyk? Diňe garaşsyz diýip durlar diýip sorasa ine şey jogap berilmeli-de. Ýa-ni dogry jogaby. O öň Ors imperiýasy bardy. Bütün hemme baýlyklarymyz şoňa gidýärdi. Biz olar üçin paxta ýygýardyk. Okuwa gitmän olaryň hyzmatyna edýärdik. Orslar bu taýda gaty gowdurmuş ýaşaýardy. Ýöne biz paxta gidip o kynçylygyň içinde ýetişdik diýip çykmaly da. Soň şol kynçylyklardan o halas bolma Orslardan uzaklaşmamıza garaşsyz diýip at berýäs diýip aýtmaly ama ýöne o taýa getiren oklar. Ýene de sonra berjekdi. Yo berýär, çağalar berýär. Sen meniň öz aklyma gelen nemelerden çykarýan-da bunu wagtynda. Ýöne jogabyny berip biljek adam ýokdy da. Düşünen ok hiç aýsy. Ya ne bolmaly şol da, diňe garaşsyz Türkmenistan däl, bunyň aňyrsynda ýatan şu sözlemi ortaya çıkaran zat näme? Aňyrsynda ýatan bir zat var. O näme diýip soramaly. Diýmek şeýle bolýar. Ýöne seredýän o bugünem paxta var, bugünem kynçylyklar var. Biz unda garaşsyz däl bolmamyz mümkin. Bu diňe bir sözden ibaret bolaýmasyn diýip soramaly da. Soň birazrak ulanandan soň şo ýanky çağa. Ýani şu sorap durdy men. Şeýle de garaşsyz däl. Yani öňke diýen zatlaryň häzir edip dursun. Yo, o döwürden has erwet aslında. Ondan erwet bir ýa-da. Bu gezek Orsun mafya görünüşüne garaşly bolupdyr da. Orsun komünist görünüşi bardy. Olara tabiňti. Näçe? Näme de bolsa neme goýunçy alýardylarda, ýani görkezip statistika goýunçy alýardylar sana. O bir näme de bolsa da bir maksatnamasy, ýene bir zatlary, bir düşünjeler bardy Sowet döwründe de. Ýöne häzirki Ors bular mafya Ors, ýa-ni Putin köçedäki ýa mafyalardan çykan neme adam o. Şonun nemesi boýunça. Diýerden iýmedik naharynyň pulunu töläp otyrdy. Nahary meselem bir naharhana barýan stoluň üstüni goýdurýan hemme zady bunu orslary ýa pulunu türkmen töleýärdi. Hemmesini.
Şo Ýa-da ýagdaýda ine geçdi. daşynda işläp gören adamlaryň ine pul ura diýär dogry dälmi? Ha. Pul ura diýär bu pullar birinciden şolaryň guran sistemasyny üstü bilen geçýär. Pikir edin, Türkmenistanda ýa-da döwletiň ýoklugynyň ýene bir nemesi de, eger döwlet bolsa-da bank bolardy, bankyň üstü bilen iyi bererdiler adamlar pullaryny. Ýöne bilmedim, ama pelança kargoçudan iyi berýän pulu. Aksaray'a giden kargoçu var, şondan iyi berýän. Bu näme diýmek bolýar? Döwlet ýok. Kargoçular var ýöne. Pikir et, kargoçu döwletden as güýçli. Pul berip bilýär. Döwlet pul berip bilenok. Diýmek döwlet däl ol. Dogry dälmi? Ha. O men näme diýip durdum ýa-ni? O gurruna ýa-ni näme bir näme baglamanlygymyz üçin her tarapy gidip bilýär. Umuman ýa-ni iyi beren pullaryň diýdik-de, ýa-ni iyi beren pullaryň hemmesi ýa-ni seniň öz peýdaňa däl, olaryň bir bölegi ýene aýlanyp öwrülip şo orsyň guran mehanizmden demek orsyda şeýle gidýär bir bölegi. Mysal üçin hassahana barmak boldy diýelim. Türkiýede işläp pul gazanyp Türkmenistana pul ura diýen bir adamyň çağası hassalandy, hassahana gittiler. Şol doktor şoňa pul bermese gowy seredenokda. Pul berdi. O doktor o pulu özünde saklagan, o hemme pulu. Olam özüniň üstündäki adamlara berýär. Häkimdir ýa ýene näme şonu ýaly jemlenýän bir näme howuzu bar-da. Soň ol alýa ondan iň ýokarkylaryna berýär. Soň Türkmenistanyň içinde de. Iň ýokarkysam alýa Hranflara berýär. Şeýdip ýa Türkmenistanyň hemme ýerinden pullar üýüşüp iň ýokary barýar. Soň orsyda geçip gidýär ýene. Kremlde oturan adamlar bar. Ýa Türkmenistany uzakdan regulýer edip durlarda. Dolandyryp durlarda uzakdan. Iň soňunda olara da gidýär. Diňe gazymyz gidenok, bizim daşary ýurtda gazanan pulumyzyň hem ýene bir meçhur şataýa gidýär. İçki pullaryň. İçki pullaryň. Maňa biri gurrun berdi-de, biriniň bir kiçik çağasy bar ekeni. Kiçik çağasy ýüreginden operasiýa edilmeli diýär. Ondan soň ýani hastahana barıp şunu ýaly aýsalar entek oçur ýetenok. Oçur ýetse eder diýipdirler ýöne. $100 milyon berseňem derrew şo wagda operasiýa edip bejerip 100 milyon manat diýjek bolduň ýaly. 100 milyon bana pulan 100 milyon manat. Indi seret şu wagt bar. Häzir şeýle baranda oçur ýetenok. Diýmek tutor ýok ýani boş tutor. Sen 100 milyon manat berýän olynom tutor ba oçuruň ýetýär. Bu nähilleki işleýär onu hassahana. Hem kiçi çağalary nemen bejerip bermeliler. Döwletiň öňde bejerip bermeliler. Yo, bir sistema bolmaly. O döwlet bolýan bolsa bir sistema oturdulmaly. Saglyk iň möhüm zatlaryň biri, esasy anam çağa saglygy ýetişip soňça döwletiň dowamyny getirmeli adamlar da. Ýöne ýankı ýeňiş palçylar bilen mollalar has bol bejerýär. Bulara aranda. O tarafan bar bu işi. Diýmek, Türkmenistanda ýene bu tarapdan seretseňiz hem döwlet ýok. Öne maglumatyň seljerip bilseň, ýa-ni maglumatyň ýalňyşyny bilseň, bu zatlar ortağa çykýar-da. Şonuň üçin hem Türkmenistanda ýapyk internet daşına çykmagym aňsat däl, özüň ýa-ni çykjak bolsaň kynçylyklar döredýärler. Ondan soň ýa-ni okujak bolsaň daşına çykyp okujak bolsaň kynçylyklaryny döredýär. Ine o taýa gidip bilersiň, bu taýa gitmersiň diýär-de. Indi Gidenden soň o kap bilen tölegini geçirmeli bir daha dedim. Hawa tölegini geçirmeli, onuň hem geçirip bilen o bank ýok. Onu berip bilmeseňem sen işlemeli. Ol ýa-ni işläplädi okuýan. O işläp okap bolmaýar.
işläp okap bolmaýar, gatykany gördük işläp okajak bolýan adam. Olardyň orçaýetde Ukrainada Yok, belki okap bilerdiler. mümkün de. Nemede Orset'te de men Orset'te bolamda da şo nemede okap ýören oglanlar geldi ýanymda. Üniversitede okap ýören oglanlar işleýärler biz bilen bilen. Okuwçy Okuw işleýän karnında bolsa desek, okamaýar o hiç açana. pulunu töläp bilen zok diýär. Ýani aňardan pul geçenok işlemeli hem iýje işleňe ýaşaýyşyna gerek. Hop. Hem okuw tölemi tölemeli. O zaman adam näde okasyn? Onu näme üçin ýapýarlar? Ýanky Bilim al. enatalar çağalarına pul ýerip bilen ok taşynda. O çağalar açmy galdy? Günde gün aşa o iýdim içdim diýip sorap duran adamlar çağalarına pul ýerip bilen ok. Ha bunu yani iyi ver plan problema neme tarafından gurnolýar? Doğrudan sistematik tarapdan ýörüýt edilýär ýöne. Halk näme üçin sesini çykaran? Hani sen çağaň söýýädiň. Çağaň seň üçin edýdi bir zatdy. Sen yetişdirip okuwa uratdyň ýöne taýda okuwa okuman işlemäge mejbur boldy. Okuwa mokap bilen ok, işläme miwal gazanç edip bilen ok. Sen näme üçin sesini çykaran? O çağanyň enatasy raýat da. Raýatlar çağa yetişdirýär mesele şo taýda. Düşnüksiz bir zat da merdan şo ýanka neme ýaly da hani garaşsyz diýip halka beýnisine goýmak isleýärler. Ýöne garaşsyzyň taryhyny ütgedýärler. Garaşsyzlyk unutturjak diýip. Okuw diýip daşary ýurtda çykýarlar ýöne okan oklar işleýärler. İçindäkilerim okap ýör diýip berýärler. Iň sonunda da diplom aldy diýärler. Gaty kagazy alyp gelýär iň sonunda. Hawa gaty kagazy alyp geldi. Ýa-da ýurdun içinde okuw girýärler, maksamy diplom almak. Okuw okumak däl. Okuw bilim ýa hüner almak. Diplom almak. Ýa-da ýurtdaşyndan neme uzatmana gitdi-de, pasport uzatmana gitdir bir tanışym. Bir gezek Türkiýe giren 13 ýylmy, 15 ýylmy Türkiýede bolan pasportyny alanlar. Soň Türkmenistan peçadurlanma aňardan çykdy, bärdenem girdi peçadurlan. Ýani sahypalar boş dur diýdi. Sen sahypalaryny doldurmasyň diýip pasport beren oklar diýdi. $1,500 neme pul soraýarlar diýdi. Pasport Sahypalar dolmalyk üçin. Sahypasyny doldurmasyň. Ýöne sahypasyny doldurmasyň pasport berip bolanok diýär. Bolýar berip bolanok bolsa da bolanok eken ýöne $1,500 näme üçin berip bolýar? Berip bolmaýan zady $1,500 da bermeliler aslında. Yani berip bolanok eken bunu. Egerde kanuny bir döwlet bolsa. Diýmek ýok, o taýda yani sen aýtdyň ha nemeler, pullar, kargoçylar bilen gitýär, bankyň üstünden giden o. O ýerde de şo kargoçylar ýaly bir sistema işleýär yani. Neme döwlet guruluşy ýok hiç ýyl. Yani adamlaryň aklynda da bolsa, şo migrasiýada şo pasporty berýän döwlet berýär diýip düşünýärler-de. Egerde döwlet hakyky döwlet bolsa senden $1,500, $2,000 pul soramaz. Sana kanuny şekilde bir zat ortaga goýar, şo bolsa bolar, bolmaz da bolmaz. Bu hemme zady ýalňyş, şonuň üçin ýanky maglumatyň ýalňyşyny bilmek diýip aýdýanymyz şolda. Şu wagt Türkmenistanda görýän, bilýän ýa-da dogry hasap edýän zatlaryňyzy bir gözden geçirmeňiz gerekli. Şonda soň görünüp başlar. Ýanky aýdylýan zatlar bardyr, o garaşsyz Türkmenistan. Garaşsyzmy biz? Bir tarap Türkmenistan, o bir tarapmy, bir tarap näde bolýar? Näme peýdasy bar? Ýanky bir tarap bolsaň o hiç kim hüjüm etmeýärmiş üstüne diýip ynandyrpdyrlar, bilmedim. Eýle bir düzgün ýok, bir tarap bolsaň hüjüm edýärler. Ol nemäniň Ýewropadaky käbir ýurtlaryň ýagdaýyna seredýär. O bir taraplyk meselesi bir neme däl, düzgün däl, kanun däl. Mysal üçin häzir men bir tarap boljak diýip Talibana düşünýärmi? Taliban bir taraplykda. Ya orus düşünýärmi?
Yok, o bir tarap demek, men samsyk demek bilen edil manydaş bir söz. Men bir tarap demek, men samsyk demek. Sähä men aklym ýeten ok tarap tutmana. Şu haýsy tarapyň dogry meniň üçin dogrudygyny bilmän aklym ýeten ok demek de bir tarap demek. Şo mana gelýär. Bu bir mekirlik hiç zat yok. Yine urş çıksa aydalı bir 2-3 sany goňşularyň urşup başlaýar. Son sen bir taraplygyny yglan edýän yok men senin hem tarapyňda däl, o senin hem tarapyňda däl, o ikiňize de o hak berýän. İkiňiz çözüşüň men goşmaň diýip aýdylýan bir ýagdaýda ine Şwesiýa şonu etdi de wagtynda 2-nji jahan urşunda. 2-nji jahan urşunda Şwesiýa men o Gitleriň hem tarapynda däl, ýa-ni kommunistleriň hem tarapynda däl diýdi. Hiç kimin tarapynda däl men diýdi. Ýöne aşagdan o Gitlere kömek etdiler. Mysal üçin Norwegiýa ona akly etmedi. Norwegiýa Gitlere garşy durdy. Gitler o aldy. Bir kwat nemesinde durdy. Şonuň golasynda boldy da. Norwegiýa, Danimarka şeýle boldy. O halas etmeýär. Ýani bir taraplyk bir kıyska wagtyň içinde şol neme değişli bir zat da bir urş ýagdaýy bar bolsa şonda bolýar. Sen biz bir tarap başga ýurdun siýasatyna goşlamjak diýär. Nerede bar eýle bir taraplyk başga ýurdun siýasatyna goşlamak diýip. Hemme adam aýdylýar. Ne biz aýdyp görse biz bir taraplyk hiç adam tanamjak Türkmenistanyň bir taraplyk diýip bir zat ýok taýda. Orsun elinde durup bir tarap bolup bolýarmy? Bir tarap bolýan bolsak näme üçin o orsiýetiň nemesi gelip baş prokuror geldi ýygnak geçirdi biziň içerimizde. O daşary işler geldi, ýygnak geçirdi. Daşary işleri geldi biziň ýygnak geçirdi. Sen oňa näme üçin bu zatlar edip bilýär ýani sen. Bolmady. Hani biz bir tarapdyk. Bir tarapdyk abi. Yok, olar bilen dostlukly, doganlykly gatnaşýarmyş şoň üçin. Bir taraplygy taýda geçer. Ya dogrusa gidip ordun alıp gelýärler. O näde o bir tarap bolýar? Sen tutýan ekeniň tarapyň. Yani egerde bir tutýan bolsaň, haýsam bolsa bir tarap tutýan bolsaň bir tarap dälsiň ondan. Yok. Eger sen ors bilen gatnaşýan bir ýer bilenem gatnaşýan bolup bilmeli. Bir taraplyň içinde aslında şo geçýän maddalary nemede? Söwüş ýagdaýlaryna goşulmazlyk, uly ýaraglar, nemeler öndürmezlik ýa-da almazlyk nemesi bardy içinde. Söwüş ýagdaýy bilen bagly ýagny. Onda diýmek şu bolýar-da, ýagny söwüründe, goňşularyňda söwüş çykan döwründe sen karar alyp bilýär, men bir tarap men goşuljak gal. Oňa çenli sen bir tarap däl ýagny. Nawa. Söwüş gutarandan soň ýene de bir taraplyk hiç bir derde deýenok ýaranok idea. Ya bu bir samsyklyk ya global dünýäde beýle bir zat edilmez. Hemme kim ýa-ni näme diýeli mektebe gidip okuýar ýa-da bir zatlar edýär diýildi, umumy daşyna çykyp o taý bu taý gidip. Senem men okujak ýöne mektebe gitjek däl diýmek de o. Özüňe bir zatlar edýärmiň, öz başyna. Global dünýäde mümkin däl. Mektep diýende şu näme çykdy? Bizim owamyzda näçe 6-7 ýyllaryň durdy da mektep saljak bolup indi şu ýyl gurup atdylar. Soň näçe sorunluk diýsem 950 orunluk ekeni. Mektep şu täze açylany. Köň okap beren nemesinde de mektebin 2 tapyr okudylýar, öýlän bilen ertir okudylýar. O taýda da 1000den gowrak okuwçy bar eken. Soň täze mektep 950 diýip köňepden okuwçylar saýlap alypdyrlar, hemmesini almandyrlar. Ýani sygan okmuş. Indi hasaplaýan da ýerden salkyn 950 öýlän 950 okusaň 1900 okuwçy sygmaly o taýyk. 2 tapyr okudandy. Ýöne o neden oklar ýani arsi ýene de şo mektepde okuýarlar, köne mektepde. Ýani mektep 2 bölünip duran soň
Mollumlar vardı ya da içinde. Özünü oňarýança mollumlar gaçyp şo täze mektebe gitdirlerdi. Ve täze mektepde okuýdy. Hmm. Öňkü mektepde galma. O. Gaty ne bir ýagda ýagny. Ýurdun içindekiler. Hmm. O. Men iki tapyr okuyan bolsaňyz, häzir iki tapyr okap bilen. Yani näme üçin o mektepde okuýarsy galmaly, köne mektepde. O köne mektep gaty köne mi? Gaty köne. Üstünden gaýtsa bol. Ha, yer titresi işin gaýtdy. Hawa men kakam da döwründe salynan 20 mektebe Vay kende vay. 50 ýyllarda üstünün nemeleri vardı. Flita goýulan ýerde. Hmm. Köpüsü diýe neme diwarın üstüne 5 tantyjyk neme miniýa diýerde kinne nemesi. Hmm. Filtreler, Ucuna kenar, iliştirip filtreler. koyup dururlar da. O iliştirip koyulan ýerde şo nemesini bar ekenlerde salan wagtlary gördük ýerde. Gaty howp bolmady. Hmm. Haýsy mektepkä? Mektebin ady näme? Yer titreme olaysa görtü mektebi. Sakarsa etrafı. Gaty irki mektebi. İlk koysunlar neştaýdan. O. Bu da bir O maglumat. yer titrese asuda asmanyň nemesine seredenok. Onam gönogo çağalar emmesi diýe. Bularyň täze uran mektebine de onam ýokdur. On näde uran belli. Täze urulan, ine marda täze urulan jaýlar çatlapdyr da geçenki yer titremede. 4 gatly jaýlar diýdiler. Täze urulan 4 gatly jaýlar. İçinde ýaşap bolýarmy şo taýda? Bolan yer titreme sen bäşe de ýeten on soňam o ýakyn däl o. Ýol ötende bolan yer titreme mardaky 4 gatly o ýaşaýyş öýlerinde çatlak neme diýär emele getirdi. Handaýyp diýilýän bir ýerine de şo demek içinde, şäheriň içinde otaýlar. Hmm. Aklalar ýaly. Ne o adamlar hem dinlesin. O hemme zady gözden geçirmelidir. O bütün Türkmenistan'daky hemmesi ýalňyşdyr diýemek, hemmesi ýalňyş bolup biler diýip gözden geçirin. Aklyna gelen bir zat bar, o da gözden geçirmeli. Gözden geçirmeli. Ne şonuň üçin biz dogry pikir ýöretip bilemiz okda. İsrail urşunda tarap tutmana gerek yok. O ýagdaýyň özü aýdyp dur nähile. O taýda bir çözüt ýok da, ýani Israil bilen girdik başta şonuň üçin şonuň bilen näme bitireli bugüne. İsrail'in meselesini diňe iki tarapyň biri has güýçli bolup çözüp bilýär, başgaça çözüdi ýok o taýynyň. Sebäbi taryhy bir ýalňyş o taýda, taryhdan bäri geçmişden bäri gelýän bir ýalňyş bar. Wagt geçdikçe de ýalňyş ulalýar. Şonuň üçin iň soňunda biri nohada goýmaly bu taýa. Dolam häzirlikçe o İsrail o jöhitler görnýär. Şol nämäni goýjak ýöne Araplaryň gaty kän eden kemçilikleri var. İki döwletli çözgüde kol çekmediler de, boyun ýogyňlyk etdiler. Ýok, biz jöhitlere döwlet gurdurmaz ýanymyzda. Diýdi o jöhitlerem, gelin iki döwletli näme ulalaşaly kol çekişeli diýär-de. Soň serhet belleşilýär-de, ondan soň serhet belleşilenden soň ýa-ni bu Palestin Birleşen Milletler'de de yerine ýelep bilýär. Şu an Palestina Birleşen Milletler'de yeri yok. Birleşen Milletler'de bir döwlet hökmünde görünen ok. Ýaňy bir gözlegçi hökmünde, ýa syňçy mı diýeler? Girýär, o hiç bir söz hakkı, hiç bir zat yok. Girdiňe şo taýda oturup çykma nemesi berildi de. Olam näme üçin edildi? O iki döwletli çözgüde belki giderler, lalaşarlar Araplar o inde düşünür diýip maksat bilen edilýän eken olam. Şeýle bir tarapy var. Indi bunu dogry bilmesen, ine şu bolýan zatlary ay o öldürýärler, ýene näme diýerler diýip birgiden duýgu nemesini aýdarlar. Ýöne hiç bir ýerde de aýdylan ok, uruşda çağalar
Başkalar yine günahsizler o ölmeyecek deyip bir söz verdi mi size? Uruş bolajak öleyim O urş adı üstüne urş o hiç kimem söz veren yok. Men senin o günahsız adamlarını öldürecek değil deyip öldürmeyecek bolorun deyip söz verer belki. Elimden gelince diýäde olan bir insap bırak olsa ne orta etiyalı günde Ukrayna'nın şehirlerini bombalap gelýärler günde. Ne için ona ses çıkarlan o taýdaky adamlar ne günahı mı? Awat bir yer oýmadylar o taýdan. Serhet ýaka demelerin barsyny yer bilen tekildi. Yine doğrumuş ol. Ona da şol nemede seyretmeli eğer boljak bolsa. Ýöne däl. Bu taýda diňe güýçlü bolan çözýär. Bu İsraildaky uruş meselesi hem şol. Ukrainadaky uruş meselesi hem şoldur. Güýçlü bolan çözýär bunu. Bunun yok onun kowa haklymyş. Bu yanlışmış, bu doğrumuş mesele seyredilene elmi damada güç çözüp gelýär tarih boýunça da. Şeýle o ýeňiş başga aýtjak zadyň bar bolsa aýdyp bilersiň. O jemläli bu ondan soň. Şu näme aýtjagyn soň jemlärsine Hamas'a siviller var içinde. Yani İsrail habar berdi öňünde kete başlajak siviller çyksın diýip ýöne siviller Hamas çıkarmadı içeriden. Yürütü sakladılar. Yani şu şehri rakete bilen yağdırmasını yine bir adet deyip öňüne Kalkan edýärdi. demetmek üçin, galkan etmek üçin Hamas'ın özü çıkarmadı. Indem medialarda şunu aýtýarlar. İsrail siviller urýardy. Hawa çıkmaň diýip aýtdy. Ýa-da özak nemede oturmuş, Katarda oturýar diýe. O özleri çıkarmaýarlar. Onun aýtdy şu hereket başlanjak, siviller çıksın diýip aýtdylar. Olar çıkmady, İsrail hereketine başlady dinlem diýerler. Hamas näme İsrail siviller urýar. Bu söwüş yani urşya iki tarapdan ama adam bitýär, oňat birden. O hiç oňat däl ýa. Ya meselemine Hamaslıların serhedi geçip sahilde suwa düşüp ýören adamlar gemide durup suwun içindeki avtomatdan atyp öldürýärler. Ya da festivalda 260 tane adamyny atyp öldürdüler. Tatanyal ýorla maşin öldürdüler. Öýlere girip hojolukdaky adamlary, erkeklerini öldürüp aýallaryny alyplar. Bu insanlyk daşy zat dälmi yani? Yani size maglumat berilende diýe insaşy bir hereket etýär. Yani men meselem İsrail'in arkasında bolup däl, insanlygyma nemedi baýdýan sen. Ine şu zat ýadylgyda merdan. Jean-Jacques Rousseau'nun kitabynda ýazylan, yani esker diýe, bolan wagty diýe, eskerdir diýe. Yani öldürüp bilersin bolan wagty. Eger elinden yaragyny taşlan wagty, boyun egen wagty şo wagtyna eskerlikden çykýandyr, watandaş bir halyna gelýändir, sivil halyna diýe. Esker de bolsun. Onu yesir alıp bilersin diye. İstesen yesir alıp işledip bilersin. Satersin ýöne öldürüp bilmersin diye. Bu söwüşün kanunlarydyr. Yani eli yara adam kafir bile bolsa, Yahudi bolsun, başga din bolsun fark etmez, sen yesir alıp bilersin, ýöne öldürüp bilmersin. Bular öldürdü diýmek insanlyk daşy bir hereket. Yok gidip öldürmäne gittiler o. Başga bir zat berli. Şeýle yani umumy edip almaly bu maglumatlary bütün edip İsrail'in bombalap durmasy gaty ýalňyş bir zat. Ýöne başgaça çözüm bilmeýärler. Seret İsrail'in te urşa başlamaka Hamas 5000 tane raket goýberdi İsrail'in üstüne. Özleriniň aýdyşy boýunça özleri aýtdy ona. Indi seret diýeli İsrail'de demir kubbe işlemeýän eken diýeli. Howa gorama sistemi Hamas yani. Hamas'da ýok howa gorama sistemi. İsrail'de de ýokmuşyn rakete nirä düşmelidi. Adamlaryň depesine düşmeldi, nirä düşsün başga. Asyhana düşüp biler dogruda. Düşüp biler. Ýaşaýyş ýaýlaryna düşüp biler. Bulonky dogrumy? Ýöne howa gorama sistemi bar bolan soň İsrail'in içine düşmedi o raketler. 5000 rakete ýerde içine düşen bolsa İsrail temtekit eder o taýda.
Bunu näme üçin aýdan oklar? O yani olaryň atýan raketasinden goranmak mejburiyetinde däl. Ýa-ni näçe ýyllardan bäri. İsrail atsa o şeýle boljagyny bilýär. Ýa-da şol. Yani maglumaty ýalňyş berip adamlary ýörüýtüp çiğşirmek üçin belli bir maksada urukdurmak üçin edilýän bir hereketler. Yani bu insanlaryň peýdasyna däl bu zatlar. Hiç ýyl. İki tarapdan adam ölýär. Bar ine tarapyndaky ýaşaýanlara adamlar, bolan çağalar var. Maşgalasy biriniň kakasdyr, biriniň ejesi ýa dogany ýene bir zatdyr. Bir giden maşgal ölýär. İsrail tarapynda da maşgal öljek. Sonuçta insanyň ölýär ýöne uruş näme? Bunam doya şol şu wagt bombanyň astyna duran Filistiniň halky Filistin İsrail'e atan wagty degenipdiler, tekbir getirdiler. Degenip köçelere çykyp ellerine paýda galyp gyýgyryp kamera çekip O taýdan geljegi bolsa göz öňüne tutmandyrlar. Bu taýdanam jogap gelýär. Senin hücum edýän ýurdun dünýäniň iň güýçlü ýurtlaryndan biri. Şeýle, onda jemläp bileriz, o ýeniş. bolýar. Kän gurrun etdik bugün. Bolýar, onda iýleşler. Sag bolun dinläňiz üçin. Bolýar, sag bolun iýleşler.